Bir sehere bilen bayramçylyk lobasyna beslenen Döwrewap köprüýiniň ýanyna köp sany adamlar ýygnanylar. Duruky düýpli täzelenen Göktepe we Kemirkör şaýyolarynyň çatyrygyna ýerleşýän köprüýiniň açylyş dabarasy bele turuha beslenen aýdym saatlaryna başlandy. Aýdym saatly çykyşlar bilen dowam eden dawaratmyzlar Berqara döwletiň täze ýamynyň garkynjy döwrüne mehriban watanymyzda ýol ulug düdümine değişli disgalaryň gurulşygyna we odal bar bolanlarynyň durukynyň täzelenmegine döwlet derejesinde ähmet berilýäni belediler we munyň üçin Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýrede çykyş edenler halkara parakaçylyk we anaşmak gelen her bir günnüň taryhy ähmeti bolan wakalara uly zähmet üstünliklerine wetsen ýani belediler. Soňra dawranyň dowamyna gurulşyk işlerine tapatyny zähmet çeken gurulşykçylary hormat prezidentimiň hemde Gahrman Arkadamynyň adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Gurulşykçylar munyň üçin Arkadaly Gahrman Serdanymyda hemde Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Asudalyň aýdyň nişany bolan ak kepdelerin we howa şaharlarynyň al-asman uçulmagy bilen Döwrewap köprü dawraly ýagdaýda açylyp bolmagy berli. Şeýlekde ýurdumyzda ýol ulug ulgamyna değişli täze disga açyldy.